Büyük Göktürkmen döwleti, guruluş döwrü 552, ýykylyş döwrü 745, Guran, Bumyn kagan, dili, gadymy türkmençe, dini, Tengrizm, paýtagty Ütkent. Üstde gök asman ýykylmasa we aşakda gara ýer deşilmese, türkmen milletini, ilini, töreni kim bolup biler? Bu sözler 8-nji asyryň ortalaryna türki dünýäsinde ýanglanýan Bilgi Kaganyň ýürek aglamasy. Göktürkmen döwleti Aziýanyň taryhynda ýygylaryň güýçli imperiýa. Olar söwüşçilerdi, gahramanlardy we Teňriniň beren mukaddes güýjüne inanyp bu ýurtlarda agalyk eden beýik sivilizasiýany esaslandyrdylar. Döwleti kuran Bumyn Kagan güýjüň bir bolmakdan gelýänligini we ähli türkmenleri birleşdirmese, halkynyň ahyr soň Hytaýyň ýa-da başga bir döwletiň guly boljakdygyny bilýärdi. Bumyn Kagan atynyň üstünde ýyldızlary ýyzarlap asmana seredýärdi. Imperiýa arzuwy onuň gözüniň alyna janlanyp başlady. Emma ilki bilen awarlaryň elhinç agalygyny bozmaly. Göktürkmen goşuny Bumyn Kaganyň ýol başçylygyna olaryň güýji köplük bolmakda, a biziň güýjimiz agdyrlykda diýip awar goşunyna garşy ýürüş etdi. Söwüş gün ýaşanyna tehrada başlandy. Awar goşuny uly ýöne olar tertipsizdi we bir-biriniň özüne hereket etýärdiler. Bumyn Kagan muny artyk maslaga öwürdi. Iskerlerini ýylan kimin siňip, bürgüt kimin urun diýip buýurdy. Göktürkmen söwüşçiler düşmanyň gowşak taraplaryny bilip toparlaýyn hüjüm guradylar. Bumyn Kagan ýyllarym ýaly urýar we ýyllarym ýaly ýyda çekilýär diýdi. Göktürkmen atlary ýygy hereket edip awarlary howsala düşürdiler. Awar goşuny duýdansyz hüjümlere garşy ýeňiş gazanan ýaly görüntüdi. Birden ýeňilenlerini duýmaň aldylar. Bumyn Kaganyň strategiýasy bilelikde güýçlü diýen pikire esaslanýardy. 552-nji ýylda Bumyn Kagan awarlara garşy uly ýeňiş gazanny we Göktürkmen döwletiniň düýünü tutdy. Bu ýeňiş Aziýanyň güýçli agramlygyny ýetdi. Agdyrlyk bolmasa güýç ýok, güýç bolmasa adalat ýok, adalat bolmasa türkmen halky ýok. Bumyn Kagan bu sözler bilen ähli taýpalar bir waýdan aslynda ýagnaýar. Bu ruhyň esasyny uly imperiýa döretdi. Sistemi Kagan batyr söwüşçi we akylly dolandyrjy. Bumyn Kagandan soň Göktürkmenler içerki söwüşler sebäpli ikäge bölündi. Günnawar we Günmatar Göktürkmen döwletleri. Bumyn Kaganyň dogany Sistemi Kagan Günmatar Türkmen döwletiniň başlyklary boldy. Sistemi Kagan dili we ýüregi gylşdan güýçli liderdi. Günmatar türkmenleriň serhetlerini giňetmek bilen birlikde Ýüpek ýolunyň gödäwçiligi bilen imperiýanyň ykdysady kuwatyny artdyrdy. Diplomatiýanyň ýara hökmüne nädip ulanmalygyny gatnaşyk bilýärdi. Bizantiýa, Hytaý we Pars imperiýasy bilen bir gatnaşyk kurup, Günmatar türkmen döwletini heptiň häkimine öwürdi. Göktürkmen Kaganaty Bumyn Kaganyň ogly Mukan Kaganyň ýol başçylygyny hakyky güýjüne gowuşdy. Mukan Kagan günýaly şöhle saçýan we ýeli-ýaly öwtýän hökümdardy. Bu strategik zehini bilen tanalýardy. Mukan Kaganyň ýol başçylygyna ýyllarym ýaly ýanglanýan tesleri dünýäni tartdyrdy. Mukan Kaganyň iň möhüm maksatlaryndan biri imperiýanyň serhetlerini Hytaýa garşy goramakdy. Asman taňry Göktürkmen goşunyny güýç berýärdi. Mukan Kagan düşmany ruhdan düşürjek we strategik artyk maslagy üstün etjek döwüş taktikasyny ulanýardy. Hytaýyň uly we güýçli goşuny bardy. Ýöne Göktürkmenleri ýyllarym ýaly çalyklary bilen edilýän hüjümler olar geň alýardy. Mukan Kaganyň harby strategiýasy düşmany ýadatmak we söwüş meýdanyna çalyp hereket etmäge esaslanýardy. Hytaý goşuny Göktürkmen atlylarynyň tiýligi we güýjüniň aşagyna edilýärdi. Ul akyl we gaýdysızlyk bilen Mukan Kaganyň ýol başçylygyna bu ýeňiş Göktürkmen Kaganatynyň taryhynyň iň güýçli imperiýalarynyň birine öwürdi. Bu Hytaýy boyun eýmäne mejbur etdi. Mukan Kaganyň ýeňişi bilen türkmen dünýäsiniň ýyldızlary hatýatylary. Mukan Kaganyň bu ýeňişi Göktürkmen Kaganatynyň güýjüni we başarlyklaryny dünýä mälim etdi. Şol wagtyň özünde türkmen halkyna bilelikde we agdyrlykda nämeler edip boljakdygyny görkezýän ilkinji uly subutnama boldy. İçerki we daşarky faktorlaryň utgoşmasy bilen Göktürkmen Kaganaty iki güýje bölündi. Günnawar Göktürkmenleri we Günmatar Göktürkmenleri. İki lider, iki dürli pikir we iki dürli ýol. Soňra iki Kagan bir-birine garşy söwüşip başlady. Bu bölünüş iki döwletiň hem gowşamagyny we daşarky düşmanlaryň öňünde ejiz bolmagyna sebäp boldy. İki aýry imperiýa
bir güýç hökmünde ýaşamak mümkinçiligi elden gidirildi. Göktürkmen döwletiniň galkynmagy bilen türkmenler dünýä arenasynda ýyllaryny galdyrsa-da, imperiýa içerki bulaşyklyk we düşman hüjümleri netijesinde ýykyldy. Emma türkmenleriň ykbaly ol ýerde oturmady. 7-nji asyryň ortalarynda Göktürkmen kaganatynyň harabalyklaryndan umyt çöklet peýda boldy. Ilkinji Göktürkmen kaganlygy Bilge kaganyň ýolbaşçylygyna gaýtadan boldy. 7-nji asyryň ortalarynda Göktürkmen imperiýasy Merkezi Aziýanyň giň tährirlerinde beýgelýär. Bu döwürde söwüşçi lider Bilge kagan tagta oturdy. Bilge kaganyň kakasy İlteriş ölünden soň taht oňa miras galypdy. Emma Göktürkmenler haly tapdan düşüpdi. Gowgalan edenleriň arasynda tank neberesi bardy. Bu Göktürkmenlerini gowşatmak üçin pursat gözleýärdiler. Bilge kagan ýurduny birleşdirmek we öňkü şöhratyny getirmek üçin bir näçe batyrgy fermanlar buýurdy. Bilge kagan hemişe öz ýurdunyň bähwitleri hakda pikir edýän akylly strategdi. Harada hinni görkezmek üçin iň möhüm adamlardan biri Mekir we Ustad Wezir Tonyuk we jigisi Kultegin bilen duşdy. Tonyuk Hytaýlaryň gowşak taraplaryny we goranyş strategiýalaryny gowy bilýän tejribeli söwüşçidir. Iki güýçli akyl Hytaý imperiýasynyň paýtagty Luýanga tarap hüjüm meýilnamasyny taýýarlady. Luýang bir goralýan şäherdi. Goşunlary bilen Luýanga gelen Bilge kagan şäheri gawady. Şäheriň azyk ýollaryny kesip kem-kemden tank goşunyny gowşadyp başladylar. Tonyuk şäher diwarlarynyň gowşak taraplaryny gözden geçirdi we strategik nokatlar kesildi. Çarlaryň üstü bilen şäherdäki adamlaryň arasynda nägilelik we gozgalan hereketlerine başladylar. Bu başagaýlyk tank düzgünini gowşatdy we goranmak güýçlerini dargatdy. Bilge kagan şäheriň goragsyzlygyna göz ýetirenine hüjüm etmegi buýurdy. Göktürkmen goşun şäheriň derwezelerinden hüjüm edip Hytaýlylary uly darbalar urdular. Bilge kaganyň goşuny batyrlyk bilen töweşdi we Hytaý goşunyny uly ýeňilişe tezewar etdi. Bu ýeňiş Bilge kaganyň Göktürkmen imperiýasynyň iň möhüm töweş lider etdi. Bu ýeňiş bilen akylly lider we ajaýyp harby strateg hökmünde taryha adyny altyn harflar bilen ýazdyry. Ata-babalarymyň beýik ruhyny dowam etdireli. Diýen Bilge kagan öz üstünliklerini we imperiýasynyň taryhyny geljek nesillere ýetirmek üçin orhan ýazgalaryny ýazdyrdy. Asmanda parlayan ýyldız ýaly, bu ýazgylar diňe bir türkmen töweşiň otuny ajaýyp eseri bolman, Göktürkmenleriň güýjüni şaýatdy. Göktürkmen döwleti daşarky düşmanlar tarapyndan hüjüm edildi. Hytaý imperiýasy Göktürkmenleriň güýjüni ýitiren pursatyndan peýdalanyp çäklenýär. Ikinji türkmen kaganlygy çökmegi türkmen taryhynyň bir döwrüniň guturanlygyna aýdýar. Şeýle de bolsa türkmenleriň göreşi bu ýerde guturmady. Uygurlar we olaryň ýyly bilen gelen beýleki türkmen döwletleri Göktürkmenleriň mirasyny alyp türkmen taryhyny ugrun dowam etdirdi. Göktürkmen döwleti türkmen taryhynyň iň parlak döwürlerinden biri boldy. Göktürkmenleriň epik hekaýaty türki döwletleriniň ählisi üçin buýsan çeşmesi bolmagyny häzirem dowam etdirýär.